Ýigrimi birlenji jelese Terjümeýi Rewany Kuranymyzdan Elhamdülillahi Rabbil Alemin Wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain Dersimiz Sure-i Bakaradan gelip ýetdik 83-nji aýata. Kuranyň başy köp aýatlar Sure-i Bakaradan adamçylyga gezek galsa, ýagny adamlara ýüzlenmeklige gezek galsa, Sure-i Bakarada nagadar hitaplar ýahudyň milletine bolagly. Ýahudike Beýtul Mukaddesiň milletimişdik. Şamyň adamlarymyşdyk. Arusa donýa diýip aýtýarlar şu wagt Şam bar-a Şam. Beter owadan ýer, baglyk, durşy nygmat. Otam şol şo baglyk, suwluk, owadanlyk, çeşmelik, ýaşyllygy äpberip, şo Mekgäň gara dagyna garşyn göçüp gaýtýarlar. Nämeden çürim? Şo taýdan pygambar çykjak diýýärler. Habardan nirden ýetipdir? Geçenki kitaplardan, Towratdan, Injilden şo habar şolara ýüzbe-ýüz bellimişdik, ýagny bir pygambar çykjak diýip. Onsoň şo pygambary yzarlap gaýtýarlar olar. Kä milletde, az millet özleri şo taýda. Araplaň arasynda Gelip şonda Medinede jaýlaşýarlar. Nämeden çürim? Şoň kitaplarynda geliglimişdik. Ki şo pygambar Mekgeden çykjak we şol bir baglyk ýer şoň adyna soňam Medine dakýarlar. Aslynda ady näme? Ýesreb. Şo tak göçjek, şo tak geljek, şo awwalyndan şoňa teýýarlyk görüp ýerler bular. Onsoň gynansak-da ýöne şo millet wagtyky gelýärler Medine Münewwerede bir ýüz ýyllaý öňçä göçüp gaýtýarlar. Arada jeň bolýar. Owsa Hazreç diýen bir taýfalar barmyş araplardan Medinede şu wagtda şolar bar. Owsa Hazreç diýen taýfalar barmyş. Onsoň bular azajyk millet bolanlygy derekli şo ulakan taýfalaryny özüni söýäp halif diýilýär-da. Söze berýärler ki, bize siz arka boluň, siz-de bize arka boluň. Oň Benu Kureýza bar, Benu Nezir bar. Şola biri bar ahym Owsa goşýar özüni, birini Hazraja goşýar. Oň şu arada jeň bolanlarynda, zat bolanlarynda-da şu ahyrky zaman pygamberden gürrüň bererlermişik şola. Ahyr zaman pygamber geljek, şeýle boljak, şeýle boljak we hatda jeňlerinde ýa Alla şol ahyrky pygamberiň tofeýline, hormatyna Biz jeňlerde piruz et diýip doga edende, Allatagala şolary piruz edermişdi. Başlaryny dik edip, küllen malahym, şo suratynda malahym piruz bolarlarmyşdy jeňlerinde. Emma şijre ylymly, şijre bilimli, şijre düşümli, hatda taryhy kitaplarda gelýär, şola Pygamber Aleyhisselam äkini çekip goýupdyrlar. Syddygyň äkini çekip goýupdyrlar, Farugyň äkini çekip goýupdyrlar. Hawa. Aşeri Mubaşşer äkini çekip goýupdyrlar. Şejere şola beletmişdikle. Ýagrifune kema ýagrifune ebnahum, eýni oglan guşagyny tanyşýarlak, Pygamberimizi tanyýarlarmyşdyk diýýär. Eneatyny tanyşýarlak diýmedi Hudaý Tagala bilýär. Ýagrifunehu kema ýagrifune ummahatahum diýmedi. Eneatalaryny tanyşýarlak diýmedi. Ebnahum diýdi. Oglan guşagyny tanyşýarlak. Şony näme diýip şu wagt Hafyz Nurulhak men şu taýyn bir zat degen bolsa bilmeýär. Ama men şu taýyn görmesi kyn oň. Degen-de bolsa o bilmeýär. Emma Hafyz Nurulhakyň eline bir zat degen bolsa o bilmeýär, men bilýän şony. Haçan kesenini oglan wagt kesipdir, men şoň taryhyny bilýän, o bilenok ýöne. Şo jüre pygamberimizi tanaýarlarmyş. Ozal şi milletiň, şi gowumyň ştada Kuranda Allah tebarek we taala Rabbimiz şuň gürrüňini getiripdir. Nämeden çürim? Çonki şular-da biz ýalak bir ynsan. Şulardan biz ybrat almaly, şulardan biz ders almaly. Şunuň gylak häsiýetleri Eger bizde tapylsa, şu eýni şu aýat-y bize inen ýalak şu. Şonuň üçin höwre habis milletmişdik ýagny. Höwre teleke millet ýagny. Pygamberi öldüren şular. 4000 däne da pygamber soň özlerini jüdägene gelipdir diýýär. Musa aleyhisselam soňra 4000 däne da pygamber fakat şoň özlerine gelipdir diýýär. Onda da özi nagat milletler az ýahudiler. Şu jüre bir Pygamberi öldüren şular, pygamberi inkar eden, pygamberi öldürjek bolan, hatda öz pygamberimizi. Onsoň şu taýdan şulaň gürrüňi aýdylýar, Rabbymyz Allah tebarek taala şuny getiripdir. Nämeden çünki şuňa bize ders şi. Hä bu aýat ýahudylaryň hakynda bu diýip goýulmaýar. Şol Henefi mezhebiniň usuly bar, innemel ibretu li umumil lafz, la li hususis sebep diýe. Falan şu aýaň nezel ýa sebebi nuzul bar diýdik-de. Palan aýa palan zat gerek diýlipdir diýip, hä ol oň hakynda ýok. Innemel ibretu li umumil lafz. Şu am lafz gelipdir dämi? Şu am lafz diýýä, şoňa diýýä, fakat oňa diýýä, hak edilmeýär diýýä-de. Şu lafzyň amlygyna daýanly diýýä. Palan zadyň hakynda inipdir diýip, diňe onda goýulmaýar diýýä. Otam şo her aýaty Kuranda okaýarsyň, şony özüň şoň öňünde goýmaklyk gerek. Euzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. 83-nji aýat Sure Bakaradan. Ve iz ahadna misaka bani Israil la ta'budun illallah ve bil walideyni ihsana. Ve zil kurba vel yetama vel mesakin ve kulu linnasi husna ve aqimus salata ve atuz zeka Thumma tewelleytum illa qalilan minkum we entum mu'ridun. Allah teberek we taala şa Rabbymyz şolardan ähdi-peýman alnanyny aýtýar. Ähdi-peýman alnypdyr Beni Israýylylardan. Israýyl kimiň ady boldy? Ýakup aleýhissalamyň ady boldy. Beni Israýyl näme boldy? Ýakup aleýhissalamyň oglan guşagy diýip aýtdygy. Şondan bäri gaýdan pygambarlar, şondan önenler, ötenler, şolar näme diýýärler? Beni Israýyl diýýärler. Onsoň şu taýdan aýat şeý diýýär, We iz ahadna ýatlaň ol wagtyny ki biz Alla aldyk nämäni? Misaka beni Israile, misaka beni Israil aldyk, ýagny beni Israillerden ähdi peýman aldyk diýýär. Bir ýöne sada ähd bolýar, bir bolýar misak bolýar. Misak diýenleri ant bilen gabat alnan ähde diýilýär. Ýöne bir äht etýärsiň, peýman etýärsiň, arada ant ýok. Söz berýärsiň, gol berýärsiň, arada ant ýok. Emma bir bolýar, ant hem içilýär üstüne. Muňa näme diýýärler? Misak diýip aýdylýar. Şulardan ýaňy gaýymdan gaýym, pogtadan pogta Hudaý Tagala näme alypdyr? Ähdi peýman alypdyr. Nämeden çürim? We iz ahadna ýatlaň ol wagtyny ki ahadna bize Alla aldyk misaka beni Israile misaky beni Israil ýagny beni Israile misak aldyk diýip aýtdyk. Näme? Näme misak? Indi şu teşrihi misak ştady. Näme näme misak alnypdyr? Näme söz alnypdyr? Näme şolar kabul edipdirler? Owalkysy, La ta'budune illallah, Allahdan gaýry ybadat etmeli däl. Allahdan gaýry ybadat etmeli däl. Ybadat näçe forma bolýar? Üç forma ybadat bar. Şu älem jahanda sen her bir zady et, Hudaý Tagala razy etjek bolup, şoňa ybadat diýilýär. We şo ybadat üç gysymdan daş däl. Näme etseň eda sen. Owal başdan Ettahiyatu lillahi ybadate gowly diliň ybadaty bar. Men şu wagt ybadat edip durun. Dilim bilen Kuran aýdyp durun ybadatçy. Sen zikr et, talawat et. Eneň ýüzüne bakda gül. Bir haç we umra sadaka diýýär. Kabul bolan haç diýipdirler. Salam ber. Şu näme ybadat şu. Pygamber Mukaddesem näme diýýär? Musulman doganyň ýüzüne bakyp gülmeklik sadaka diýipdir. Diliň ybadaty, diliň. Ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, salam bermek. Hudaý üçin gaharlanmak diliň bilen. Gyzabat etmek. Şu diliň ybadatlary şu. Wassalawat ybadaty jesmi. Ruku, sejde şu jisim bilen bolýan ybadatlar bar. Wattaýybat ybadaty maly. Her rekatda, iki rekatda şuny Ettahiyýatu-da ygrar etýär-de, Ettahiyýatu lillahi ybadaty gowly, diliň ybadaty. Wassalawat ybadaty jesmi. Jesmiň ybadaty. Wattaýybat ybadaty maly, malyň ybadaty. Şular kim üçin? Lillah, Allah Tagaladan üçin. La ta'budune illallah. Allahdan gaýry ybadat etmeli däldir. Ettahiyýatu lillah ybadaty gowly, ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek, şularyň hemmesi Allah Tagaladan üçin bolmaly. Wassalawat, ruku, sejde diňe Hudaýa bolmaly. Salam berenler şeýtýärler-ä, şu dogry däl. Salam bereňde. Başyňy eňmeklik dogry däl. Sen Esselamu aleýkum başyňy galdyr şeýle. Başy fakat Hudaýa eňmeli. Hökümde fakat Allah Taala hökmüne baş eňmeli. Şu başda fakat Hudaý Taala baş eňmeli. Ahun mollaň ony şeýdip durýarlar-a. Şu dogry däl. Ahun molla sylajakmyň? Öwünden galsaň aýby ýok. Hormat et. Eline suw akyt, köwşüni dogrulap ber, geýimini alyp ber. Näme sylag etseň et. Emma şu namazda şeýdip durýaň-a, şu fakat Hudaý Taala has ýani. Wassalawat, ruku, sejde, şular Hudaý Taalaňky. Ybadaty jesmi, tawaf, fakat Käbetullada bolmaly. Ho, daşman kakyň daşyna aýlanyp gezip ýazar-a, ybadat şu. Daşman kakyň daşyna aýlanýanlar bar. Wattaýybat, wattaýybat näme? Ybadaty maly, nezr etýäň, sadaka berýäň. Şular fakat Hudaý üçin bolmaly. Görseň walahy men gözüm bilen gördüm da bir obada tokly dört aýagyny tutap dur gujaklanap şeýdip şeýdip barýa ha minutyň yz sandygyna saljak niräk muny Behawetdin ataň ýoluna berdik biz diýýä da o-da Behawetdin ataň ybadaty şo kimiň ybadaty agam bereçkera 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 kimiň ybadaty Behawetdin ataň ybadaty bolýa Näme etmeli? Nezriňi Hudaý üçin etmeli. Pelekäň gulagynda beýle şeýle nezr. Falan, dogry däl. Datmaň şondan. Ihanet etmäň, olaň öz tertibinde dogry we hiç ondan dogry däl. Ýa-da şu üç zat diňe Hudaý üçin bolmaly. Ettehiýýatu lillahi, diliň ybadaty, wessalawatu, jismiň ybadaty, wettaýybatu, malyň ybadaty. Ony biziňkiler bu taýda ýol açýarlar, sen behewet ýatan çagyrmana. Mejaz bu diýýär-de. Hol sen mejaz edip birini rükut et-dä sen. Birini rükut et, men mejazen rükut etýän diý. Birine sejde et, mejazen men sejde etýän diý-de. Birine nezr et, mejazen etýän. Şo zady Hudaý sen kabul edýärmi? Fykh aslynda hulan kabul etmeýär. Sen näme bolmaly ýalbaraňda onda ýa Behawetdin diýmeli, osam mejazen men manahym niýetim Hudaý diýýär-de. Subhanallahi ýol tapýarlar. Hudaý Tagala Kuranda ýa geçen dersde geçdi-ä. Febeddelellezine zalemu kawlen gaýrellezi kile lehum. Olar wagty ki Eriha ýa Beýtul Mukaddese girenlerinde näme diýdiler şolara? Hitta, hitta, hitta diýip giriň diýdiler-ä. Hitta diýen bagyşla bizi, bagyşla bizi diýip giriň diýipdir Hudaý Tagala. Olar hinta, hinta, bugdaý, bugdaý diýip giripdirler diýýär-ä. Kefit götüpdirler, bilýäňmi? Kefit götüpdirler. Febeddelellezine zalemu, şo zalymlar febeddelellezine, bedel etdiler diýýärler. Kawlen bir kefike, gaýrellezi kile lehum, şulara aýdylan zatdan başga bir kefit götüpdirler diýýär-de. Bize-de näme? Bize Hudaý Tagala behwet diýen çagyr diýipdirmi? Näme diýipdir Hudaý Tagala? Ve izâ sâleke ibâdî annî fe innî karîb. Eý Muhammed Mustafa, eger meni Allahdan sorasalar, meň bendelerim meni Allahdan sorasa, Allah nirde diýip, fe innî karîb, meni Allah ýakyn diýip aýtsalar diýýär. Şeýle bir zat şo. Şeýle bir zat şo. Öten hafta hiç çykdym. Asmany gözleýäň-de, Binahaýat jahan ýidip ýaty hyýalyň bilen tögetip bolanok ýaly. Ýokaryň gözle, ileriň gözle, gaýraň gözle, aşagyň gözle. Allatagala nagadar azym bolmaly bilýäňmi? Sen kimiň öňünde ruku etýäň, kimiň öňünde sežde etýäň, kime ýalbarýaň, kime nafermany etýäň bilýäňmi? Onsoň şu taýdan kepimi çaşdyrmaýyn, şol söz bize aýdylan kep näme? Fe inni karib, meni Allah meni çagyryň diýipdir. Bize behewesdin çagyr diýip aýdylan zady ýok Kuranda. Sen namaza namazda durma Iýýäke nestaýin ýaly fakat senden kömek alýas biz. Kömek gaýypdan fakat Allatadan almaly. Bu älem jahan aleme esbap munda sen çaý demle, pul ber, kömekleş bu aleme esbap ýöne. Şu dünýede sen habarsyz çagyrmaýar. Şu dünýede şam oturan ýerinde gelejeginde olaydy-da. Çaý dogurlap oly. Hawa. Gandy-da ýok bolman durmasyn. Habary ýok-da bendäň. Şu dünýäň habarsyny çagyraňak sen. O dünýäň habarsyny çagyrmaklyk Näme mana bar şunda? Hä şo gerekmi şo? Şo gerek zatmy şo? Näme mana bar şunda? Ýalňyş şular. Wa iz ahadna ýatlaň ol wagtyny ki biz Alla aldyk mithaka beni Israil ähdi beni Israili aldyk. Näme o? La ta'buduna illallah Alladan gaýry ybadat etmelilerden we bil walideýni ihsana ene-ataňa ýagşylyk etmelilen. Öňçä näme? Allah Taala näme diýdi? La ta'buduna illallah. Bu näme diýildi muňa? Hukukullah diýildi. Öňçä Allah Taala hakyny ýerine ýetirmeli. Hakkullah hemme zatdan göňde. Ondan soňra we bil walideýni ihsana ene-ataňa ýagşylyk etmekdir. Ene-ataňa hakyň ýok, üf diýmekdir. O başga kepli dursun bilýäň, hakymyz ýok. Gulak asmaýaň aýdanyňa, gulak asmasa gulak asmasyn. Ene-ataň gürrüň parh etýär. Doganyň bolsa, daýyň bolsa, ýegeniň bolsa, bir zat bolsa, aňry dur, bäri dur etseň. He, aňry dur, bäri dur etseň, gaharlansaň. Emma ene-ataň gürrüň parh etýär. Aslen hakyň ýok diýmekdir. Baýat hereket durmaly, keplemän durmaly. Gaharlanmaklyk hakymyz ýok. We bil walideýni ihsana muňa hukukul ibad diýerler. Öwje Hudaý Tagalaň aýdany, ene-ataň aýdany Hudaý Tagalaň aýdany ters bolsa, diýenini etmeli-dä ýöne. Soram näme? We zil kurba öz ýakynjak gardaşlaň bar. Mähremleň bar, aýal doganyň, zadyň, beýle, şeýle. Pygamber Aleyhisselam ýanyna biri gelýär, Ýa Resulallah diýýär, men barýan diýýär, men baramda dogry ýüz beren hakda diýýär-de. Aýal doganyň bar, doganyň bar, Bileje ejekeň bar, mähremleň bar. Men barýan ýa Resulallah, 100 beren akla maňa diýipdir. Pygamber Aleyhisselam şoňa näme diýýär, seň şu etýän işiň eýni gum alyp, şeýtanyň şeýle ýüzüne sepýän ýalak diýipdir-de. O Pygamber Aleyhisselam başga bir hadysynda näme diýýär? Sele-i rehm etmeli-la. Sele-i rehm diýenler barana barmak däl diýýär, şu kesene barmak diýýär-de. Barmadyga barmaly, barana gelmek şu barýar ahym. Barmadyga barmaly. We bil walideýni ihsana alnan peýmanyň biri näme? Ene-ata ýagşylyk etmek, we zil kurba öz ýakyn gardaşlaryňa, wel ýetama wel mesakin. Muňa diýýär hukukul ibad diýýär. Soňram näme? We kulu linnasi husna adamlara aýdyň kawlan husna, gowy kep aýdyň diýýär. Hoş ahlak boluň diýýär Hudaý Tagala. Hoş ahlagyny. Hudaý tabşyrypdyr bize. Hoşahlak bolmaklyk. Güler ýüz bolmaklyk. Eger sen hem bolsaň nermi mylaýym, Mylaýym sen bolsaň guluň bolaýyn. Gulagyma per bergin, bendiň alaýyn, Kişige gaty söz aýdaýjy bolma diýýär-de. Nesihat bermeli bolsaň awala jemde berme. Ikilenjiden-de süýjülik bilen ber. Indi dogry dälini taýak ýeňer bir wagtda gaharlanmaklyk gerek bolýar. Ýöne umumy suratynda hoşahlak bolmaklyk. Hoşberhort bolmaklyk. Mabada biziň ahlagymyzdan başga biri diýanatdan gaçamyz. Bu näme? Şähriň adaby, amma refti-amet, git-gelişiň näme? Wa kulu linnäsi husna, adamlara gowy gep aýdyň diýýär. Ondan soňram, indi bar, öz nebsiňi edep etmeli. Ýöne adamlar bilen gowumy? Ýok. Wa akymus-salata, islahy nefs, öz namazyň bar ahym, dogry ýerine ýetirmeli. Wa akymu diýipdir Hudaý Tagala, namaz dogry ýerine ýetir diýipdir-de. Wakrau-as-salat, namaz okyň diýmäpdir Hudaý Tagala. Wa akymu diýipdir. Indi dogry ýerine ýetir. Näme diýip aýtdygy? Jamaat bar ýerde hiç uzur bolmasa jamaatdan galmaklyga ehtiýajymyz, ýagny ejazamyz ýok. We akymu namaz haýýa alas-salat diýip çagyryp durlar-a. Haýýa alas-salat çagyryp durlar. Şu öz dostluklarymyzda bar-a bir sadaja gawanin-i ynsany bar. Öz dostluklarymyzda bir adamlaryň arasynda belli bir düzgünler bar-da. Şu belli düzgünler öz adamçylygymyzda biri bizi etmese ýüzüni ödämzok şoň. O-da näme, sen birini çagyrda dur-da, ogluňy çagyr, gyzyňy çagyr, dostuňy çagyr, o-da gelmesin, sen şoňa görä ýüzüňi ödeseň. Sen bilen işi ýok asly. Çagyrýaň gelenok. Oglanyň bolsa aňryk gite üç tarapda. Ha, bärde şypbyk bar, sen paý baryp ýat yzyndan. Ha, bararmy ýa barmamy garasa. Dogman geçen sen diýip, hi? O-da Hudaý Tagala çagyryp dur. Wakimu, haýýa ales-salah diýýär, geliň namaza garşy. Haýýa alel-felah, geliň nejata garşy. Öňçe salat öňçä gelipdir, nejat soňram gelipdir-de. Öňçe namaz, soňram nejat bar-da. Ýogsam nejat ýok ýani adama. Haýýa ales-salah, soňra haýýa alel-felah bar indi. Nejat şondan soňram bar ýani. Bir ozruň bolýar, ymamyň kyraaty dogry däl, ýa agydasy dogry däl, ýa metjitden iki kilometrda daş bolsaň, bir ozurlar bolýar, ýatyp galamaň bar. Suw içip ýetişmeýän wagtlaň bar, dur bolýar galýarsyň, öýde okaýarsyň, bir sogabyň bar. Otagda 20 ýediden galdyň. Emma janyň sag, keýpiň kök, metjide barmasaň, ýarym ýa sogap ýok. Täze günäkärçiligimiz-de bar. Okan namazyňda sogap ýok ýani. Şoňa gaýym bolmaly. Wa akymus-salata wa atuz-zakata. Bu-da näme? Nebsiňi bu ters gelýän zat. Nebsiňe ýaňky zekatyňy bermeklik. Emma bular näme etdiler? Summa tewelleýtum, soňram siz yza, yza, ýa tewelleýtum yza öwrüldiňiz diýýär. Summa tewelleýtum, ondan soňram siz yza öwrüldiňiz, illa kalilen minkum, meger siziň azyňyz diýýär. Abdullah ibn Salam razyýallahu anhu ýaly geçen jelsede gürrüň aýdyp berdim-ä. Belli-belli adamlar şola durupdyrlar. We entum mu'rizun, halyňky siz ýüz öwürgüji diýýär-de. Summa tewelleýtum bir adam-da ýüz öwürýär, soňra şo geljek bolsun-da, Hudaý Tagala şonda nefýe edipdir şu zady. Halyňky özi küle ýüz öwrügil diýýär-de küllen. Öwürmek niýetleri ýok diýýär. Şo suratynda. Bu bir aýatdaky 84-nji aýat bolýar Sure Bakaradan. Bu tada-da şol ýehudiki pygamberimiziň wagtynda barmyşdykle. Şu geçenki jelesede şu şu pygamberimiziň wagtynda ýehudylaryň gürrüňi. Bu jelesede şo zamanda şol ýehudiler barmyşdyk, bular küllen äht çeken. Ähdinde durmaýanlar. Olara ähdinde dur. Söz etýär, sözünde durmaýar. Näme diýýär Hudaý Tagala onda? Bunuň elbetde bir sebebi nuzuly-da bar. Sebebi nuzuly näme? Ýa başda-da gürrüň geçdi. Owsa Hazraç diýen araplardan iki taýpa Medinede ýaşaýarmyşdyr. Ýehudiler-de beýleşen göçüp gelen adam jemaatlar azajyk. Oňa bu taýda näme etýärler? Ýaňkylar Benu Kureýzalar Owsa goşulyşýarlar. Halif diýýärler-de. Şolar bilen ähdi-peýman baglaşýarlar. Jeňlerde zatlarda olar şolar bilen. Benu Nedir näme Hazreç bilen diýýär. Şularyn bir-birine garşy durup uruşýarlarmyşdy. Olam Allah teberek we taala şulardan şu ähdi peýman alynan zadyň biri näme? La tesfikune dimaakum. Bir-biriniň gany dökmeklik hakyňyz ýok. We la tuhrijune enfusakum min diýarikum. Bir-biriňi şäherden zatdan külen tebid edip-de kowmak-da hakyňyz ýok diýip Hudaý taala şony ähdi peýman alypdyrlar. Emma bular näme ederlermişdikler? Gelerlermişdikler, özleriniňki bilen garşy-garşy urşarlarmişdikler. Garşy-garşy urşarlar çykdy. Muny aýdaýyn soňram bir yzyndan ýene bir gürrüňler bar. We iz ahadna ýatlaň ol wagtyny ki biz Alla aldyk misakakum siziň ähdi-peýmanyňyzy, ähdi-peýman näme? La tesfikune dimaakum bir-biriňiziň ganyny dökmäň, bir-biriňizi öldürmäň. We la tuhrijune enfusakum bir-biriňizi çykarmaň min diýarikum öz ýurduňyzdan, tebid etmeklik hakyňyz ýok. Kawmak hakyňyz ýok. Summa akrartum mundan soňra siz ygrar etdiňiz. We entum teşhedun halyňki siz şoňa-da özüňiz şaýatdyňyz, şundan habaryňyz bar. Soňra bular näme etýärlermişik ýöne? Şunuň teleke gylyk-häsiýeti şu günki gün biziň musulmançylygymyzda görnüp dur. Bular näme etýärler soňram? Hem bir-birini öldürerlermişikler, hem tebid ederlermişikler. Dogry, aýdanda ters. Ondan soňram, o hamana ýaňky Benu Nazirden o tarapda bir esir bolsa, o esir bereni hem o tarapdan, hem bu tarapdan pul ýygnap, şony azat ederlermişikler. Om olara diýerlermişler, näme etdigiňiz boldy bi, tebid siz etýäňiz. Ýurtdan siz çykarýaňyz öz adamlaryňyzy. Öldürýäňiz. Bir esir bolanda pul bermäňiz näme diýerler ha olara. Onda Hudaý Taala bizden ähdi-peýman aldy diýip aýtýarlar. Hudaý Taala bizden ähdi-peýman aldy. Iki-de hem gan döküp durlar, hem öldürip durlar, hem kawup küle çykaryp, obadan çykaryp goýberýärler, ýurtdan çykaryp goýberýärler. Emma o tarapdan näme etýärler? Bir esir bolsa, Hudaý Taala bize Towratda aýdypdyr diýip, şony pul ýygnap diýip, şony azat etýärler. Indi haý-höweslerine görä bilýäň, Hudaý Tagalaň aýdanyna görä näme diýýär? Summa entum haulai tagtuluna enfusakum summa ondan soňra entum siz haulai şolary ke tagtuluna enfusakum bir-biriňizi öldürýärsiňiz we tuhrijuna farikan minkum we tuhrijuna çykarýarsyňyz farikan bir jamaty minkum özüňizden min diýarim şonuň şäherlerinden tuzahiruna Birlesin. Tuzahiruna aleýhim, ýagny poştibany etýäňiz, arka durýarsyňyz şolaryň zererine bil ismi wal udwan, ýagny günäkärçilik bilen, goşa durduna adawat duşmeni bilen. Ýagny bir-biriňi öldürmeli bolsa, bir-biriňizi ýurtdan çykarmaly bolsa hiç biriňi gaýgyraňyzak. Emma näme? Wa in ýa'tukum usara eger siz üçin esir gelse, tufaduhum oňa fidýe berýäňiz diýýär. Wa huwa muharramun aleýkum halyňki şolary çykarmaklygyň özi-de haram diýýär-de. Çykaryp dursaňyz, kowup dursaňyz, ýurtdan çykaryp dursaňyz, öldüren öldürip dursaňyz, indi esir bolandan soňram gelip maňa fidýe bermekligiňiz näme? Ýeňiljege pul beren kişi bolup, o öldürip-de bar, oňa hesap bermeýärler. Wa huwa muharramun aleýkum. Şol ýaňky Araf suratynda Eýnek duw diýip bile gözüň görmejek bolýar. Wa huwa muharramun aleýkum. Şu suratynda çykarmaklyk size haram edilen. Emma siz gelip näme etýäňiz? Fidýe beren kişi bolýaňyz. Indi şuň yzy näme diýýär goý Hudaý Tagala. Efetu'minune bi ba'dil kitabi aýa kitabyň bazysyna iman getirýäňizmi? We tekfurune bi ba'd bazysyny inkar etýäňizmi diýýär-de. Şu biziň öz türkmençiligimizde şu görnüp dur-da. Biziň türkmençiligimiz beter daş şügül biz. Biziň türkmençiligimiz sap gaýgysyz ile görä bolmaly diýýär. Bulaňky ýalak däl. Bilýäňmi? Hudaý Tagala Efetu'minune bi ba'dil kitab, kitabyň bazysyny kabul edip, we tekfurune bi ba'd, galanyny inkar etýäňizmi? Ýok, bu küllen ile görä bolmaly diýýär. Dine görä bolmaly diýen türkmen tapmarsyň. Türkmen sap-sada halka görä bolmaly diýýär. Halyka görä bolýar diýmeli türkmen tapmarsyň. Men-ä göremok. Kötükde ýaşap ýakan bir 75 ýaşly adam kürende, kürenden geldi. Ol kepden kep geçdi, gürrüňden gürrüň geçdi, şondan-da soradym şu gürrüňi. Sen türkmeniň alnyşyny eşitdiňmi? Men şu eşidemok diýýär. Türkmen ile görä bolmaly diýýär. Türkmen halka görä bolmaly diýýär. Eşitdiňmi? Ataňdan eşitdiňmi? Atamdan eşidemok. Ataň näçe ýaşynda? Atam diýdi, 75, 80 ýaşynda aýryldy diýdi. Şo 150 ýyl bäri şu kep eşiden zady ýok ortada zaten. Kuran näme diýýär? Efe tu'minun bi ba'dil kitab, kitabyň bazyny kabul edýäňiz, we tekfurune bi ba'd inkar etýäňiz diýýär. Wa sen şu günki gün şeýle. Wede bir bar inkar etmeklik da. Diliň bilen Hudaý saklasyn. Bir bar ýok. Amal bilen inkar etmeklik. Pygamber Hudaý näme diýýär? Kullu ummeti yedhulunel jenne. Meň ummatymyň hemme jennete girer diýipdir. Illa men aba. Ýa indemi inkar eden adam. Wa men ýe'be ýa Resulallah inkar kim eder diýipdirler. Onda men ata'ani dehalel jenne pygamber. Her kim men Resulyň diýenini etse jennete girer. Wa men asani fekad aba diýýär. Her kim meň sünnetime görä ýaşamasa inkar eden şo diýipdir. Biz näme diýýäs, diliň bilen inkar etse diýipdiris-dä. Ýöne Pygamber Hudaý amalyny aýdypdyr ştat. Amallarymyzy şerigata görä etmeli, feýsel etmeli-dä özüňi. Sen kime görä boljak sen? Feýsel etmeli azajyk. Ybrahym aleyhisselamyň oduny otlanynda şonda şu paşlak bar-a, bu wakada kelte diýýär oňa. Ýokary baka kelte diýýär hawa, paşlaga. Ha. Şu paşlaga, paşlak gelip şu ody üfleýän ha. Şu Ybraýym aleyhisselam oduny üfleýän ha. Garlawaç ýa garynçga, garlawaç galyben. Şu gelip suw guýýan ha. O-da heýwan bolup sesini belli edipdir ha şo. Heýwan bolup. Ýa çüfleýän bol, ýa suw guýýan bol-da. Orta arada ne beýläk, ne beýläk, oň ýanyna barsaň oňa görä, muň ýanyna barsaň muňa görä, muň ýanyna barsaň muňa görä, belli et-dä sen. Hemmesi dikleşip durmaly diýen gürrüň ýok, özüň belli et agajan. Oklaşyp bilmeýäň tur-da gaýt. Men aňa meň ýolum şu diý. Meň ýolum şu diý. Allah Resulyndan gawy zat barmy näme? Efetu'minune bi ba'dil kitabi aýa siz ýahudylar kitabyň bazysyna iman getirip we tekfurune bi ba'd bazysyny inkar etýärsiňizmi? Hop, indi şeýtdiňizmi hawa? Dünýede näme bar, ahyretde näme bar ýok. Fema jeza'u men yef'alu zalike däl ol bir adamyka şeýtse şonuň padaşy näme, jezasy näme? Fema jeza'u däl ol bir adamyň padaşy, jezasy men yef'alu zalike şeýtse illa illa minkum däl bagyşla gözüm bir zat haty ýitirdi. Minkum sizlerden illa hizyun fil hayatid dunýa meger şu dünýede ryswa etjek diýdi Hudaý tagala. Şu dünýede başyna bela getirjek. Nämeden üçin? Kitabyň bazyny kabul edip, bazyny inkar etýär. Baýat hemmesini ýerine ýetirmeli. Kyýamat güni näme? We ýewmel kyýamet ertir kyýamat güni ýuradduna ila eşeddil azab gaty azapdan gaýtaryljak, ýagny hemişeki jähennemde galjak diýip aýtdygy. We mallahu bigafilin amma ta'malun Allah Tagala siziň etýän işiňizden gafyl däl. Şo zat hak bar-a, ki şoňa iman getiripdiris. Mä ýekunu min nejwa telatetin, üç bolup gulak gyşyk gepleşýän nädersiňiz? Illa huwe rabi'uhum, meger Allah siziň dördlenjiňiz. We la hamsetin, bäş bolup gulak gyşyk gepleşýän nädersiňiz? Illa huwe sadisuhum, meger Allah siziň altlanjyňyz. We la ednä min zalik, ondan az bolsun sanymyz. We la ekser, ondan kem bolsun. We huwe ma'akum eýnemâ kânû we huwe ma'ahum, Şol Allah şolar bilen biz bilen her ýerde bolsun. Şeýle bir zat şu Allah Tagala. Hemme ýerde bar, hemme zatdan habarly, hemme zatdan-da güýçli, hemme zat-da şoň elinde. Şondan göýä-de hiç kimi karar bermeli däl ýaly. Allah Tagala näme diýýär otam? Şular diýýär, dünýäni diýýär, kyýamata satdylar diýýär. Dünýesini kyýamatyň ýerine dünýäni aldylar diýip aýtjak bolýar, aýtýar-da. Kyýamatyny satdylar diýýär, dünýeden çürim diýýär. Beýlesi beýläk bolmaly. Dünýäni satmaly, ahyratdan çürim. Ýok, bular näme etdiler? Beýleli mamla etdiler. Dünýämiz bolsun diýip kyýamat satdylar. Ulaikellezine işterewul haýatad dunýa bil ahireh fela yuhaffafu anhumul azabu we la hum yunsarun. Ulaike şular näme etdiler? Aý Hudaý tagala zulm etdilermi şolara? Azaby jähennem bar diýdi-de, hemişeki azap bar diýdi. Ulaikellezine şolar şol bir adamlar eke işterewul haýatad dunýa satdylar dünýäni bil ahire kyýamata diýýär. Ýagny kyýamaty aljak, kyýamaty elden berip şu dünýäni satyn aldylar diýýär. Işterew satyn aldylar. Näme dünýäni satyn aldylar? Dünýäni satyn aldylar ahyratyň gabalyna. Ahyraty bermez, ahyraty satyn almalylar, dünýäni berip, beýlesini beýläk etdiler. Onsoň näme boljak? Fela yuhaffafu anhumul azab. Ertir kyýamat güni hiç azap ýeňlejek ýer diýýär. Azap ýeňlemek ýok. Wela hum yunsarun. Olar kömek de ediljek ýer diýýär. Hiç wagtda jähennemden çykaryljak däl diýýär. Ýagny ýavaşdan terjime edeýin, beter awal bilen dilim çolaşak boldy. Ulaikellezine şol adamlar ol bir adamlar ki işterewul haýated dunýa dünýäni satdylar bil ahire kyýamata, ýagny kyýamatyny Näme etdirler? Nabut edipdirler. Dünýä satyn alypdyrlar. Fela yuhaffafu anhumul azab şolardan azap ýeňillik edilmeýär. Ve la hum yunsarun olar kömek de edilmeýär. Şu forum adamlar şu gün biz hem öz fikrimizi etmeli-le bilýäňmi? Biz nagadar zatlar bilemizok. Biz bilmeýän etýäs şu türkmenler bar-a. Nagadar zatlar bilmeýän etýärler. Şol aýtýan-da ýok özde. Aýtýan beter az-da. Türkmen millete paga şu jymgada gürrüň berilýär. Jymga-da bar, Akgalaň barasa näçe jeset barýandyr Akgala jymga. Galan biziň metjitlerimiz, jymgalarymyz ýedi günde bar. Fakat şu jymgada bir sagat 45 daga gürrüň. Onda nagadarlar Wehhabini tanytýarlar. Bolmasa geler geçer dessan bir zat. Oňa şo suratyny milletiň köpüsi bihabar ýatyr. Bilen akly pahyr. Ha bilmeýärler. Köpüsi millet bilmeýär. Ýogsam türkmen millet teleke millet däl. Türkmen milleti gawy millet elhamdülillah. Bizde gawulyk kän ýöne. Bizde gawulyk kän. Bizde gawulygy biljek bolsaň bar hem ol Serbaza gidip görende bilýäň-da. Serbaza biziň telekämiz de şolardan gawudy. Serbaza bar ha. Şu türkmeniň namartdan namardy şolardan gawudy ha. Namardan namart, ol onuň namartdan fark etýär ýöne. Hany men tämirnigä däl, men mekanik da ol, bileg maşyna girmäkä men mekanikdim, traktoryň. Oň tämirnigä daýny dedim özümde. Maşyn, taşyn zat bejermäň indi. Oňam gelýä, indi üç nefer olardan-da bar. Oňam gant tökenýä. Men berem falanyna hareş könem gant begerem diýýär. Oňam oňa ol han, jan, falan aljak gandyna diýýär, hup hareş kerdem diýýär. Düşünýäňmi? Men gideýin falanyny Oýnak edeýin, az geregimi alaýyn. O da bir haýyş etmeli, bu taýda ony niýe eşek edeýin diýýär baryp diýýär-de. Allaýyn diýýär, şijire peslik bar arada Hudaý saklan diýýär. Ýöne biziň türkmenlerimiz-de kän gawşagyrlar. Şon adamzat diýanat bilen bolýar-da, bilýäňmi? Diýanat bilen adam gaýymlanýar. Kyýamata dogry ynam bolsa adam gaýymlanýar. Kyýamata adam imany bolsa adam gaýymlanýar. Bu taýda biziň bir dostumyz bar, Gargyda. Oşo kombaýn işlemän egtýän ha. Gitýär özi tanýan-da. Kombaýn işlemän egtýär. Onuň olalyň, olaň arasyna girip işlände molla in çijuriýe diýipdir. Molla näce bolýaş diýipdir. In tolkemanam durugmy eken diýipdir. Türkmen allamar diýip çynypdyrlar owalkylar. Türkmen aga allamaýar. Türkmen sözi sözmüşdik owal. In çijuriýe molla molla ha in tolkemanam durugmy eken diýipdir. Bu da şuhuň miri. Ma gablan rast budim şima dast budin diýdim diýýär oňa. Hala ma dast şo diýdim şima millan şo diýdim diýýär. Ma gablan rast budim awal bu türkmeni göndük şima dast budin siz orakdyň diýýär-de. Hala ma dast şo diýip biz indi orak bolduk şima millan şo diýdim diýipdir-de millan maşynsyna aýlanýar mala pistoldyr aýlaýar. Hala beter güýçli-mişdik diýýär. Hawa. Dogrulyk iman bilen gelýär. Dogrulyk etigat bilen gelýär-de. Şo kemerbendi maşyn sürüp barýarkaň şarkga jaýlaýar-a. Şo näme etdirýär şony? Etigat etdirýär-de. Aý öwde papagyna döneýin bolsa bolamaly diýýär. Sen haçan öljegiň belli däl, kyýamatyň gorkusy ýüregiňde bolsa, men adym musulman, munafyk bolup geçäýmäýin diýen gorky bolsa, oňam sen düzelýäň-de. Aý ýok adymyz-a musulman, aý bir gün biz-de jennete gireris diýen umyt bilen ýaşap ýören bolsaň, rahat-da näme şeýdem, rahat bolýar. Pikir bilen adam näme etýär bilýäňmi, etigady dogrulanýar. Soňraky jamaat bar ýehudylardan, bula Hudaý saklasyn olardan nana teleke. Bula pygambar köşünde we pygambar öldürýän jamaat bar bulaň arasynda. Pygambarlary öldüripdirler. Ýaňy gürrüň başynda aýtdym-a, 4000 pygambar fakat Musa aleyhisselamdan bärik gelipdir diýdi. 4000 pygambar. Şimdi näme pygambar bolsa Musa aleyhisselamdan bäri bar-a. Şondan bäri şeýle Ishakdyr, bärki bar-a. Hemmejek şondan gaýtdy. Ýusup aleyhisselam. Ýahýa, Zekeriýa, şularyň hemmesi Musa aleyhisselamdan bäri şular. 4000 nefer dawa diýýär. Emma şu 4000 nefer şolaryň içine edafa täsir goýup bilmäpdir. Şu ýehudiler näçe bar? Men dünýede näçe deset ýehudi bar diýende, edafa adam däldir diýýär. Wa laqad ataýna Musal kitaba wa kaffeýna min ba'dihi bir rusul wa laqad ataýna gatdan bize Allah berdik Musal kitaba Musa aleyhissalama kitaby berdik Towrat diýen kitaby wa kaffeýna ökjeleşdirdik ýagny yzlyn yzlyn nämäni min ba'dihi bir rusul Musa aleyhissalamdan soň pygamberleri berdik diýýär yzlyn yzlyn nägadar pygamber 4000 da pygamber gelipdir diýýär. We ateýna Isa ibne Merýemel beýinat berdik biz Isa pisere Merýeme näme berdik? El beýinat mu'jizatlary berdik diýýär. Hudaý Tagala şol Kuranynda Musa ibn Imran diýmäpdir-de. Ibrahim ben Azer diýmäpdir. Şuny bilýäňmi? Ýahýa ben Zekerýa diýmäpdir-de. Zekerýa ben falan diýmäpdir. Fakat Isa ibn Merýem gelýär şurada. Fakat Isa kimiň ogly Merýemiň ogly diýýär-de. Näme diýip üçin Isa ibn Merýem diýeňde ýehudiler nauzubilla Isa aleyhisselam näme diýdi diýýär? Allatalaň ogly diýdiler diýýär-de. Şoň terdidi başlady. Isa ibn Merýem diýeňde o teslis bar adam Peser Peder Ruhul Kudus. Şoň terdidi başlady. Isa ibn Merýem diýeňde şoň Allatalaň ogly bolsun ýa Peser Peder Ruhul Kuduslyk diýen gürrüň bolsun ýa şoňa meňzeş bir nauzubilla Şo şo şu Injil iki olatokda bar-a, şonda-da sen Malahym ýaňky Isa aleyhisselam nesepnamasyny okaýaňda, şular şoňa iki däne zynakar salyp goýupdyrlar. Ýagny bir atasy bar diýip aýtýarlar-da, Ýusuf Neçjardan bolupdyr bu diýýärler. Ýusufe Neçjar diýip aýtýar şu Merýem aleyhisselamyň däl adamsynyň adyny. Hany ýalan gürrüň. Isa ibn Merýem diýýär Hudaý. Ve lekad ateýna gatdan bize Allah berdik Musal kitabe Musa aleyhisselama kitaby ve kaffeýna min ba'dihi on Musa aleyhisselam sonra ökjeleşdirdik yzlyn yzlyn bir rusul pygamberleri ve ateýna berdik Isa ibn Meryem Isa piseri Meryeme el beýinat nyşanylary mujizeleri ve eýýednahu onu kuwwat kuwwat berdik bi ruhil kudus Jebrail aleyhisselam bilen diýýär. Jebrail aleyhisselam hiç şoň ýanynda mişdik. Kömekçi demişdik. Ahyrda dalaşak bolýarlar, asman alyp gidipdir ýaly. Hudaý taşla näme diýýär şu ýaňkyny pygamber köş dabylar, pygamber öldürýän ýahudiler şular. Afe kullama jaakum aýa her wagt ýeke size bir gelende resulun bir pygamber ýeke bima la tahwa anfusukum öz nefsleriňizi söýmeýän pygamber diýýär-de. Öz nefsiniň söýmeýän pygamberi. Pygamber gelipdir, şolara bir zatlar diýýär, onuň söýmeýän zatlary. O näme? Istekbertum diýýär. Siz şolara tekepbür etdiňiz diýýär-de. Şolaryň öňünde garşy durduňyz diýýär. Feferikan kezzebtum bir güruhy şol pygamberler siz şony inkar etdiňiz. We ferikan tektulun bir güruh pygamberleri-de öldüripdirler Hudaý saklasyn. Bir pygamber öldüripdirler hesap etseň nagadar teleke millet bolmaşylar. Soňra pygamber aleyhisselam olara dawat berýärler ýahudileri. Olar näme diýip aýtýardy? Kalu kulubuna gulf. Biziň kalbymyz gulf. Ýagny perdede. Gylf gylçyň gyny bar-a. Gulf ýagny puşeşi bar. Biziň ýüreklerimiz ylymdan doly diýip aýdarlar işte-de. Sen her näçe gürrüň berseň beräň, Muhammediň gürrüňi bize ýokaşmaýar diýip aýdarlar işte diýýär. We kalu ýahudylar aýtdylar, Kulubuna gulf, biziň ýüreklerimiz küllen galafda, perdede, ylymdan doly, siz näme diýseňiz diýäň, hiç peýda bermeýär. Allah Taala näme diýýär? Bel la'anahumullah, belki Allah şolara lanet etdi. Näme derekli? Zulm etdimi? Ýok. Bi kufrihim, öz kufrlary derekli. Fekalilen ma tu'minun. Azajyk iman getirýäňiz, bir terjimesi, azyňyz iman getirýäňiz. Azyňyz adam zatdan adam sanyndan azajykdan iman getiripdir. Fekalilen az iman getirýärsiňiz. Ýa iman getirme zatlaryňyz bar, şoň fakat öz gerek mygdaryňyzda iman getirýärsiňiz. Galanyny inkar etýäňiz diýýär. Şol bel la'anahumullah Allah lanet etdi diýýär. Pygamber aleyhisselam-da şu wagt ummatyndan nagadar az 40 adam da bar. 40 adam bar, şolar lanet edildi Pygamber aleyhisselam. Onusy dagy şu aragyň üstüne, wiskiň üstüne, şerabyň üstüne. Onusy dagy şony bejeren, şony äkelen, şony tabşyran, şony bejirden, şony göteren, nagadar onusy dagy şoň üstüne oýnaýar. Näçesi rebaň üstüne oýnaýar. Nagadarlary rebaň üstüne oýnaýar. Nagadarlary Allataň ýaradanyny üýtmek, üýtgetmekligiň üstüne gurýar. Şol lagnatly näme? Hudaý Tagalaň rahmatyndan daş diýip aýtdygy. Allaň rahmaty bolmasa imanly gidip bolmaýar. Şol lagnaty zatlary öz ýaşaýşymyzda yzarlamaly, şolardan çykjak bolmaga alada etmeli. Bel la'anahumullah bulaň ýürekleri gulf däl, bulaň ýürekleri perde däl. Allah Tagala näme diýýär? Bel la'anahumullah Allah şolary lagnat etdi. Bi kufrihim şolar küfür derekli. Fekalilen ma yu'minun olar azajyk iman getirýärler ýa azlar iman getirýärler. Bi kufrihim sebäp nämişdik? Şolaryň kufurlarymişdik ýaly. Hudaý Tagala zulum etmeýär beller. Soňky aýatyň hakynda Bula-da bir jamaat bula. Bula-da küllen haky inkar etýärler. Pygamberi inkar etýärler bula. Munda hakynda bir sebebi nuzul üçin başdaky aýdan gürrüňim. Kitap, şerigat pygamberimiz gelmeýärkä, şu pygamber geljek, pygamber geljek, pygamber geljek, pygamberiň hormatyna doga ederlermişikler. Hormatyna doga edermişikler. Emma gelenden soňra inkar etdiler. Aklyň kabul etmeýär, bilýäňmi? Näçe bolýar bilip dur-a. Ýagşy öz gürrüňlerimiziň içinde, şu ýagşy ahyrdaky bolan gürrüňler bar-da, men-de şony gözüm bilen bir zatlar gördüm, hä, şeýle bolýan-ow diýdim. Bir adam nebsiň ugruna gitse, dige ony saklap bolmaýar. Sen oňa nesihat ber, aýt, diý, eger-eger, hiç peýdasy ýok. Hatda ýaňy dos-oglanlaň biri, adyny tutdurmaýyn, şo maňa aýtdy-da, Ki men biri bilen gürrüňdeş boldum diýýär-de. Aýtýan zatlarymy düşündirdim diýýär, şporum, şijire, bijire boldy, ojire boldy, o beýtdi, bi şeýtdi. A ol başga-başga gürrüňler aýtyp beren oglan, oň bi dos oglanyň aýdany bilen düşünişipdir-de. Oň ýör gideli Aman ahunyň ýanyna diýdim diýýär. Ýör gideýli. Sen arkamy boşatma, ýör gideýli gürrüň edeýli. Näme diýip aýtdy diýýär. Aýtýanyňa dogry düşündim diýipdir. Ýöne barsam diýipdir, ahun-da maňa bir dogry-dogry gürrüňler aýdar. O-da meň nebsime agyr degýär, men başarjak diýdi. Nämäň gürrüň, nebsiň gürrüň diýýär. Bilip durup etýär, ha, bilip dur. Türkmenler näme diýýär, bilip kyýamatyny ýakmaz diýdi biziňkiler. Ýa ine sen Kuranda bar, bilip ýakypdyrlar. Bilip ýakýarlar bar, Hudaý saklasyn diýýär. Welemma ja'ahum ol wagtyky şolara geldi, ýahudylardan ýaňa kitabun min indillah kitap Allanyň tarapyndan geldi. Kim o? Näme? Kuran geldi. Näparyň Kuran? Musaddikun lima ma'ahum, tassyk etguji, ol bir zady ki şolar bilen Kuran eke Towraty tassyk edip dur. Inkar edenok siziň kiňizi. Jedit ýolda reçet gelmepdir Kuran. Şo Kurandaky bar zatlary üýtgeden zatlaryňy dogrujak diýipdir. Şu bolan kitap gelende. We kanu min kablu mundan owal olar ýesteftihune alellezine keferu feth talap etýärdiler kafirlara ki inälekem pygamber geljek diýip. Ine-de kim pygamber ahyr zaman gelse bolýa, ýa pygamberiň şo tofeýlini hormatyna doga ederlemişikle. Felemma ja'ahum ma arafu ol wagt ike geldi, ma ol bir zady ike arafu hakgaý şony tanyýardy ýani. Bilen zatlary. Keferu bih şoňa näme inkar etdiler diýýär. Bihi näme? Muhammet aleyhisselam inkar etdiler. Welemma jahumul wagtyky şolara geldi kitabun min indillah kitap Allanyň tarapyndan o kitap näme kitap Kuran gelende o Kuran iki musaddikun lima maahum tassyk etguji şolaň ýanyndaky bar kitap iki o näme bolsun Towrat bolsun emma we kanu min kablu mundan owalla ýesteftihuna Feth talap etýärdiler, Alellezine keferu, kafyrlardan ýaňa, kafyrlaryň üstüne, şu ahyrky zaman pygamber gelse bolýar diýip diýýär, aýdardylar, gürrüň bererdiler, ýa şoň tofeýli hormata doga ederdiler diýýär. Emma felemma jahum, ol wagt ki Kuran şu pygamber geldi şolara, bir zalike ma arafu, hakgaý şony tanypdylar, keferu bihi, kafir boldular şoňa diýýär. Muhammet aleyhissalama kafir boldular diýýär. Allah Taala näme diýýär? Fela'natullahi alel kafirin. Allanyň lanaty bolsun kafirlere. Ýöne bir Allah mähriban ýok goýup dursa, Allaň gahry gazaby güýçli. Allah Taalaň gahry gazaby güýçli. Bolýar näme? Inkar edipdirler, yzyna lanat bar. Aý Allaň rahmaty giň ahy. Inne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Allah Taalaň rahmaty gowulyk etýän adamlara ýakyn. Her kime ýakyn däl. Lanat iberipdir Hudaý Taalaň özi bilýäňmi? Indi rahmatyndan günden daşaltýar Hudaý saklasyn. Allah Taala näme diýýär? Bi'se meşterew bihi enfusahum. Ne bela teneke, bir zat ike satdylar öz wujutlaryny diýýär-de. Nämä satypdyrlar? Ay yekfuru ki kufr etdiler bima enzelallah Allanyň indiren kitabyna. Näme üçin? Bagýan Hudaý Taala bahylçylyk sebäpli diýýär. Bahylçylykdan üçin diýýär, mef'ulun leh bolýar. Näme üçin inkar etdiler? Bagýan, bahylçylyk. Kuranda hemme kelime bagýany uruň. 6-7 ýerde gelýär, bahylçylyk bar arada. Bahylçylyk beter güýçli hasy kimiň ýanynda? Ulamalaň arasynda bar. Bahylçylyk bar. Ýöne hiç kime bahyl diýmeýärdi özüne. Iblis-de Adam ata bahylçylyk etdi-de, şeýle dälmi? Näme beýtýäň, men otdan diýdi, o delil okaýar. Näme bahylçylyk eder ýaly? Käte diýýär-de, näme bahylçylyk eder ýaly? Hop, ştada näme bahylçylyk eder ýaly? Bahylçylyk edipdirler. Biziň agamyzyň, agalamyzyň ogly pygamber boldy diýipdirler. Şo Musa aleyhisselam şeýle şeýle arka gelmeli-dä. O Hazreti Ybraýym aleyhisselam, bu taýda Ysmaýyl, bärde biziň pygamber, ady pygamber ýok-da. Göze, biziň şo agamyzyň ogly pygamber boldy diýipdirler. Ne, bizem bolmaz diýipdirler. Näme başlady bahylçylyk eder ýaly? Bahylçylyk diýerler ýürekdäki ýatanda. Malyň gürrüňde ähetmin. Makam diýip bir zat bar, mensep diýip bir zat bar, ryýasat diýip bir zat bar, nefs diýip bir zat bar, aýal diýip bir zat bar. Şulardan üçin bahylçylyk edýär Hudaý saklasyn. Onsoň, bi'se meşterew ne bela tereke ol bir zady ke satdylar şoňa, anfusahum öz wujutlaryny, o näme? Aý ýekfuru ke küfr etdiler, bima enzelallah, Allanyň inderen kitabyna inkar edip durlar, näme derekli? Bagýan, şol bahylçylyk derekli diýýär. Bahylçylyk derekli. Aý ýunezzilallahu min fadlihi ala men ýeşâ'u min ibadihi, ki Allah Tagala inderýär öz fadlyndan ala men ýeşâ'u halan bendesine, şo Kurany inderipdir, şoňa bahylçylyk edip durlar. Şolar jübüsinden zat kemelýär. Bahylçylyga näme gerek? Nebsiň ugruna gitseň bahylçylyk bolýar. Biri maşyn alypdyr. Şoňa bahylçylyk etýär. Alsasyn näme, saňa näme? Sen puluny berdiňmi? Sen der dökdüňmi? Sen işlediňmi? O bir gün senden mindirer yzyna. Lagyl hemsaýamda şeýle maşyn bar diýip, agzyňa doldurarsyň, hi? Geçip barýarka meň hemsaýam hem dolaka döwlet dagy. Nämä bahylçylyk etmeli? Hiç zat ýok. Nebsiň gürrüňi şu. Şoň öňüne geçmeli. Bahylçylyk diýen bir merizçilik bilýäňmi? Maňa öz ýanymda şu wagt iki nefer inkar, ygrar etdi. Iki nefer ygrar etdi. Biri molla şu wagt ahun boldy. O bir-de Garaçoglun tebliğde gezip ýörkä ygrar etdi. Ahun, şo ne Amanly ahun, şu bahylçylygy tejribe edip gördük. Eger ugruna gitseň adam öldürjek şu diýýär. Ugruna gitseň adam öldürjek diýýär. Şu nefsiň çogup, nefsiň çogup bar-a, şonda nefsiň haýkyrmaklyk. Heý, Alladan gork diýip. Nefsi ýok ýok zatda geläýýär-de. Uraýyn, palan edeýin, beýdeýin, şeýdeýin bilýäň, şewel teleke zat diýýär. Febäu. Bahylçylygyň özi günä-de bolýarmy? O-da dogry haram zat hawa. Bahylçylyk haram. Röwşen edip berdi. He? Röwşen edip berdi. Hawa, bahylçylyk haram zat Günah kebire. Febäu bi gadabin ala gadab febäu pes bular öwrüler bi gadabin bir gadap derekli ala gadabin gadabyň üstüne. Bir gadaplar näme iş görýän Pygamberimiz näme inkar etdiler. Ala gadab otan towhidi Towratda inkar etdiler. Towratyň içindäki bar zatlary. Üstüne bolup durdy. Allah Taala näme diýýär? Welil kafirine azabun muhin. Kafirler üçin kyýamat güni bir azaba har günende bar diýip Hudaý Taala. Ondan şu taýdan Kuran inşallah kän okaýalyň, erebisini okaýalyň, säý edeliň, erebisini düşünjek bolaýlyň, wagt goýalyň diýanata. Düşüm gelmeli orta bilýäňmi? Bir ummat eke şonuň kitaby başda inende ikra diýip oky diýip gelipdir. Gynansak-da ummaty Muhammet şondan gafyl. 24 sagadyň içinde ella maşalla bäş dagy kitap okaýan ýok. Hudaý ikra oky okymaklykda nagadar düzelmeklik bar bilýäňmi? Okymaklyk bir ybadat-da. Gözüň ybadaty. Jismiň ybadaty bolýar, ýaňy başda geçdi. Diliň bilen okaýsaň diliň ybadaty bolýar. Okymaklyk gerek. Ýöne has okaýaňyzda bir zada habardar boluň. Kitap okaýanda külen düşümiň, ferkiň, fikriň, bineşiň, bakaşyň, garaýşyň hemme parh edýändir. Kitap okaýsaň. Onuň üçin tekepbür alamaly däl ýöne. Adamdan geň görersiň bulaň bolup ýörşüni. Bir nätýä? Sen şun düşümli adam bolýaň-da. Sen pikirli adam bolýaň, oýly adam bolýaň. Şonda tekepbür alamaly däl. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.